Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiren tayyiben mübareken fih. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaý üçin daşdan ýakyndan Resulullahyň ýaşaýşy, Resulullahyň şirin zindiginamasy sahabalarynyň arasynda kafirler bilen bolan ýagdaýlary we olardan almaly derslerini eşderis diýipdi. Owadan ýygnak bolupdyr. Allah Taala öz hakyňyzda, halkyň hakynda, içeriňiziň hakynda edýän dogalaryňyz bilen kabul bolupda, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Watanymyz emniýet bolup, ittihat bolup, agzybirlik bolup, mesjit medreselerimiz, hüjrelerimiz, din dünýämiz abatlykdan Allah Taala aýyrmasyn. Geçen heftede Beýik Allaň köklemegi bile Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 61-lenji ýaşynda Tebuk çeşmesine ýetipdi. Jeňge Tebuk taryhda Tebuk savaşy diýip maruf bolan wakya. Tebuk döwür çeşmäň ady boldy. Ahym şo tak baranda kyblasyny belli edip, gije teheccüd namaz okyp duka, salam berende ýanynda teheccüd namaz okyp duka saklap duran nigahban Sakçy saklap duran jawan sahabalara töweregindäkilere aýdypdyr, Geçen hepde geçdi bu gürrüň gysgaja. Eý sahabalarym! Allah Taala maňa bir topar nygmatlary berdi, öňki pygambarlara we öňki ummatlara şu nygmaty bermedi diýdi. Şoň biri Buistu ilan-nasi kaffa. Allah Taala Resulullah aýtýar şuny. Meni Muhammet pygamberi aleýhissalam tä kyýamata çeli hemme zamanlarda şeriatym jogap berip durar ýaly edip kyýamata çeli meni pygamber etdi diýipdir. Ylym we insan teknolojide öwe gitdigiçe Resulullah aleýhissalatu wessalamyň sünnetine boýun bermese, ynsanyň hakykat arameşi we zindigisiniň süýjüligi ýokdugy mydam belli bolup durar diýipdir. Emma öňki pygamberler bir maktae zamany, bir niçe wagtlar ýa öz obasyna iberilýänmiş, ýa bir niçe wagta çenli pygambermişdik. Ki indiki pygamber gelse, öňki pygamberdiň hökümleri nesh bolmaly, aýrylmaly. Biri şol, ikilenji nusirtu birru'b mesirata şehrin. Pygamberimiz aýdypdyr, men diýipdir, bir ýaňa jeň etjek bolup ugramda, kafirler menden bir aýlyk ýolda daş bolsa, 1000 kilometr, 1200 kilometrlikden. Muhammet gelýär bize gaşyn diýip, endamjanlar aýaklary sandyrap başlar diýipdir. Ondan çürim Tebukda 250 müň serbaz barmyşdyk. Urupaň serbazy Rumuňky hemmesi yzyna serpilipdir. Tebukda bir serbaz galmandyr. Bir jeňçi uruşmana kafirlerden bir adam ýokmuşdy. Hemmesi yzyna serpilipdir. Tamam taryhlarda şu gürrüň bardyr. Ikilenjisi näme boldy? Pygamberimiz bir ýaňa ugrasa, kafirler endam sandyrap başlaýar diýipdi. Ýogsa şu dada Tebukda pygamberimiz 20 gün galýar. Kafirler bir gezek pikirini almaýar-da, jeň meýdana gireýliň da diýip. Om yzy näme bolýarlygy geler inşallah. Ýöne bäş zady Hudaý maňa berdi diýipdi, ikisi geçdi. Üçülenji Ju'ilet li el-ardu mesjiden we tahuran. Hudaý Taala şu togalak ýeriň hemmesini maňa mesjid etdi diýipdir. Her ýerde namazyň wagty bolsa, maşyn motoryňy saklap çyk, namaz okybermeli etdi. Hökmän mesjide ýetişmek şert däl diýipdir. O jemaata ýetişmek o öz ýerinde has sogaby. Şu mesjitde okymasaň namazyň dogry däl, ýoluň ugrudyr, bir zatdyr diýip boljak däl. Ju'iletil arzu mesjiden, şu togalak ýeriň şodur şu mesjit maňa diýipdir Resulullah aleyhissalam. Emma öňki ummat şu kalisalaryna ýetmesele namazlar dogry dälmiş. Dördülenji uhillet li el-ganaim akluha. Öňki ummat kafirler bilen uruşsa, şolaň mallaryny iýmäge, almaga, minmege ejazalary ýokmuşdy. Emma Pygamberimiz aýtýar, maňa we musulmanlara kafirleň malyny iýibermeli, alybermeli, jeň meýdandan alsaň diýipdir. Oňa maly ganymet diýýär. Türkmen oňa olja diýip aýdýar. Indi bäşilenji şu hepdä galypdy, geçen hepde wada beripdik. Oňa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Wal hamisa hiya ma hiya? Hiya ma hiya? Hiya ma hiya?" Salasan. Üç gaýtar aýdypdyr. Ey sahabalarym diýipdir. Bäşilenji näme diýýäňiz diýipdir. Eý sahabalarym, bäşilenji nämeka diýýäňiz diýipdir. Eý sahabalarym, bäşilenji nämeka diýýäňiz diýipdir. Galu ýa Rasulallah, we ma hiýe? Bäşilenji Allaň beren nygmaty näme saňa diýipdir. Fekale sallallahu aleyhi we sellem Qile li sel fekullu nebiyyin kad sel Feahhartu mes'eleti ila ýewmil kyýame. Fehiýe lekum we limen şehide en la ilahe illallah. Ýa Resulallah, bäşilenji näme Hudaýyň saňa beren nygmaty? Oň pygamberimiz aýdypdyr, her pygambere Hudaý Taala Bir sowgat berdi. Näme sowgat? Bir umum husus parh etmeýär bir ulukan doga etseň men kabul etjek diýdi. Hatda ýeriň ýüzüniň patyşasy boljak diýsele berjek. Pygamberleň her gaýsyna bir doga, bir umumy doga. Meselem Nuh pygamber näme doga etdi? Tamam kafirler gark bolsun diýdi. Tamam kafirler gark boldy. O bir doga tamam boldy. Her pygamber-de şo özüniň dogasyny edip dünýeden geçdi. Oha maňa-da aýdyldy Hudaý tarapyndan. Sen näme dileýäň diýip. Oha pygamberimiz aýdýar, men dilegimi kyýamata goýdum. Kyýamatda şefaatym bar. Siz sahabalaryma we tä kyýamata çenli her kim musulman bolsa, meň şefaatym bar diýipdir. Şoňa goýdum, kyýamata goýdum. Bu dünýede ulukan dogamy etmedim diýipdir. Ine şefaat gürrüňi inşallah bir 15-20 dagyga kyýamatda boljak şefaat inşallah yzyndan şu Tebukda bolan wakadan şu gijede hyzmatyňyza ýetirer. Kän zehinliňizde bir soraglar bardyr. Şu şefaat kyýamatda eşidýäňiz nä forumkam? Şi elden tutjakmyşdyk Resulullah aleýhissalatu wesselam diýip, kän ahunjanlardan eşidýänsiňiz. Pygambaryň şefaaty nesip etsin. Pygambarymyz aleýhissalatu wesselamyň şefaaty bar, elden tutjakmyş. Nähilli, näjire şi gürrüň diýip, inşaallah Pygambarymyzyň özüniň mübärek sözünden, mübärek hadyslarda we senetli kitaplarda gelen gürrüňlerden. Muhtaserje, gysgaja, inşaallah şu gysgaja aýtmagym bilen zeýniňizdäki, pikiriňizdäki soraglar tamam rahat bolarsyňyz. An Abdurrahman Sakafi radiyallahu anh. Bir sahabalaň biri aýdýa, Men kerwenimiz bilen hemmämiz kafyrdyk, Pygamberimiziň mübärek huzuryna bardyk diýýär. Medine-i Münewweräge. Özümiz-de pygamberi hiç halamyzakdyk diýýär. Häzir göremizak we barýas ýöne halamyzak diýýär. We şu jemden bir nefer şu pygamberimiziň üstüne, otagyna, mesjidine girse-de, gözümize ýokmardy şol adam. Indi ýaňky şu gürrüňi aýdyp duran aýtýar. Onda biz-de girdik diýýär. Ohm şu pygamberimiziň mübärek huzuryndan çykamyzdan soňra beý bijir adam görmäpdik, ýol ýanyna barasymyz geldi duruberdi diýýär. Kän hemme ýerde-de pygamberimiziň ulamalary, pygamberimiziň ummatyndaky ulamalar, pygamberimiziň hak janeşinleri-de şeýledir. Mydam gürrüňler, ýamanlamaklar, daşyndan ony kiçeltjek bolup, ýykjak bolup gürrüňler aýdylýar, ony görmedik, oturyşmadyk adam oňa ynanýar. Tä bir pursat gelýänçä, şonuň bilen oturyşýança, şonuň bilen didarlaşýança. Din nuruny şondan alýança, şo biderek pikir bilen gezýär-de. Tä sataşýança. Emma sataşanda indi bilýär-de nämäň nämedigini. Ýürek ýürekden suw içer bolýar. Bäherhal, oňa men pygamberimize aýtdym diýýär, ýanyna ýene baryp. Ela sa'alte rabbeke mulken ke mulki Süleýman ala nebina we aleyhissalatu vesselam. Ýa Resulallah! Süleýman pygamber Allahdan patyşalyk dilände ýeriň ýüzüniň patyşasy etdi. Sen-de Süleýman pygamberiň kyýal bir azamat dilemediňmi diýipdir. Bir saltanaty bir imperatory bir patyşalyk uly zat dilemediňmi? Fedahika sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz mübärek keýf edip gülüpdir muňa. Felealle li sahibikum indallahi azze we celle afzalu min mulki Süleýman. Ohm gülüp aýdypdyr pygamberimiz. Hudaý Taala siziň pygamberimize beren zady Süleýman pygambere berlen zatdan kän ulakan zat diýipdir. Her pygamber öz dogasyny etdi, dünýede geçdi hemmesiniň ulakan dogasy. Emma men haýyr dogamy, umum dogamy kyýamata goýdum diýipdir. Mulky Süleýman geçdi diýipdir. Sariri Süleýman aleyhisselam Hazreti Sadi aýtýandyr. Hemme mulky maly geçdi, hawa bilen gitdi. Oňam indi kyýamat şefaat boljagy nähilli? Bir howsala bilen bir ulkan ylym şefaat gürrüňi üç, dört, bäş tüýsli şefaat bar, hyzmatyňyza ýetireýin, inşallah kämil bolsun. Biri ahunjanlardan mydam eşidýän gürrüňiňiz. Eş-şefaatul uzma. Iň uly şefaat. Sahihul Buharyda bar. Kyýamat berpa bolanda, ýagny owwelin we ahyrin tamam mahluklar turanda hemme kişi dik duryp durjak. Hemme kişi aňta-taňta. Näme diýip, hesap-kitap boljak däl. Hem sen öwe süýş, sen yzy süýş boljak däl. Eý jemaat! Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek dodaklarynyň arasyndan çykyp, ummatyna eşitdiren gürrüňi kyýamat biz hemmämiz görjek günümiz haşa. Hemme kiş turjak, o hemme kiş aňta-taňta boljak, günde ýakynrak geljek, adamlar näme etjegini biljek däl, We o mantagada, o milletiň arasynda näme bolýanlygyny hemme kişi biljek. Eý, näme bar şu tada galmagal bar diýip, bilinmän galjak däl. Şu mahal kän märeke bolsa, o tada bir galmagal bolsa, näme bar şeýle diýiljek-dä. Emma o mahşer meýdanynda göz-de gawy, gulak-da gawy. Allah gudrat berýär. Her ýerlerde näme gürrüň bolsa hemmesi eşidip durmaly we hemmesi sukut özlerde. Hem adamlar aýtjak, beýtdirişip ýörmäýliň, içimizde birimiziň ýanyna baraýlyň, Allahdan dilesin, kyýamat berpa bolsun, bir hesap-kitabymyz belli bolsun diýjek. Kime baraýlyň? O belli, atamyz Adama baraýlyň diýjek. On bir tor adamlar Hezreti Adamyň ýanyna barjak. Uly milletde gözleşip dur, tamam mahlukatlar, milliardlarça insanlar. Oň eý adam, sen atamyz, sen Allahdan dile, kyýamat berpa bolsun, Hudaý Taala hesap kitaby icra etsin. Hezreti Adam aýtjak, Bijire ulukon zat dilemäne meň gudratym ýok diýjek Allah Taalaň ýanynda. Bir azamat zat dilemeli, meň güýjüm ýok muňa diýjek. Siz Nuh pygambere baryň. Dogasy bilen dünýäni gark eden adam. Hem adamlar Nuh pygambere barjak. Gysgaldaýyn, Nuh pygamber sen palan pygambere bar diýjek. O sen palan pygambere bar. Her gaýsy aýtjak, ýok men muňa gudratym ýok. Allahdan bu ulukon zat dilemäge. Ondan tä Isa pygambere barjak. Hem Isa pygamber aýtjak, Fi riwaýatil Imam Ahmed, Innehu la yehummuni illa nefsi. Näme diýýäňiz siz diýipdir. Älem jahan dilemäne men güýjüm ýok diýipdir, özümiň aýgy maňa diýipdir. Hesap kitap ýokdy häzir diýipdir. Diýjek. Hatamun Nebiyyin ahiruz zaman pygamberi bar, üçden şoňa baryň diýjek. Şu mahalla baraňyzda şol dilese kyýamat berpa bolar diýjek. Oňam Resulullah aleýhissalatu wesselamyň ýanyna barjaklar. Şuny Resulullah aleýhissalamyň özi gürrüň aýdýar. Oňam işfa lana ila rabbika falyaqdi beýnena. Sen Allahdan dile, bir hesap kitap bolsun diýjek, bir nämäň nämedigini bilsek diýjek. Wa fi riwaýatil Buhari fa aqa'u sajidan li Rabb jelle. Oňam görse uly millet Resulullahdan diläp du, tä doga etsin, kyýamat berpa bolsun. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Allah Taalaň azamatynyň beraberine seždä gitjek. Oşo seždede Resulullah aleýhissalam aýdýar, Allah Taala meň agzyma bir tesbihler berjek, häzir bir mahlugyň agzyna gelmedik zat. Her tüýsli tesbihlere, hamana Subhane zil mulki wel melekut, Subhane zil izze, Subhane zil azame, Subhane zil kibriýa wel jeberut, şular hemme ferişteleň tesbihi-da. Emma häzir aýdylmadyk tesbihler. Subhaneke Allahumma we bihamdike ala hilmike. Subhaneke Allahumma we bihamdike ala ilmike. Subhanallahil wahidil kahhar. Subhanallah halikil leýli wen nahar. Şularyň hemmesi ferişteleň tesbihleri. Emma meň agzyma Hudaý Taala bir tesbih berjek, häzir bir mahlugyň agzyna gelmedik zat diýip Resulullah aýdýar. Oňa Allah Taala tarapdan ses geljek, Ýa Muhammed diýip. Eý Muhammed, irfa ra'sek, kelläňi galdyr diýip. Şonda Resulullah aleyhissalatu vesselam şuny aýtjak. Fi riwaýati Ibn Jerir. Labbeýk we sa'deýk wal haýr fi ýedeýk we şer leýse ileýk wal mehdi men hedeýt abduka beýne ýedeýk we bika we ileýk la melje we la menje minke illa ileýk tebarekte we ta'aleýt subhaneke rabbel beýt Eý Muhammed diýip Allah tarapdan ses gelende aýtjak, Men hytmatda ýa Rabbym diýjek. Manasyny aýdyn. Men hytmatda ýa Rabbym, buýruk aýt diýjek. Hemme gowulyk seň eliňdedir. We şer leýse ileýk. Günä bilen saňa ýetip bolmaz eý Rabbym. Telekelik bilen haram bilen saňa ýakyn bolup bolmaz. Seň hidaýat edeniň hidaýatdadyr. Abduka beýne ýedeýk, we bike we ileýk. Seň bendäň seň huzuryňda hyzmatyňda du. Özüne aýdýar-da. Seň bendäň seň huzuryňda sen hyzmatyňda du. Seň lutfuň bilen du. Saňa gaşyn öwrülip du. La melje we la menje minke illa ileýk. Hudaýa gaçalgamyz ýok senden başga. Sen uludyrsyň. Sen eýämizdirsiň. Subhanaka rabbel beýt. Beýtullaň eýesi bolan Hudaý aýypdan päksiň diýip, Resulullah aleýhissalatu wesselam durjakda kellesini galdyryp, seždeden kellesini galdyranda aýtjak gepi. Tä agzyna näme Allah berse şu owadan keplerden aýtjakda. Ohm aýt näme dilegiň bar? Ohm Resulullah aleýhissalatu wesselam aýtjak, kyýamat berpa bolsa diýip şony dileýän diýjek. Allah Taala ohm hesap kitaby başlajakda. Indi bir şiýaňky aýdylan gürrüň şefaat-y uzma şi. Indi uly şefaat men kyýamatyma goýdum diýýäniň biri şi. Emma ýene bir şefaatdan fi riwaýatil Hakim we Ibn Huzeýme lil enbiýa menabiru min zeheb feyejlisun aleyha. Müň-müňden pygamberler geçipdir. Her pygambere bir minber goýuljak. Her pygamber minberiň üstünde oturjak. Bir altyndan bolan nurly minberiň üstünde bä bular pygamberler-ow diýiljekde. Hemme kişi görjek diýipdir. Emma Resulullah aleyhisselam aýdýar, men minberime çykmaýan-da, la ejlisu aleyh we la akudu aleyh. Men minberime çykyp oturmaýan, jaýlaşmaýan, men ýerde durjak diýipdir. Mehafete en yub'ase bi ilel jenneh we tebka ummeti ba'di. Indi minbere çykdyňyz, pygamberler siz jennete gaşyn ugraberiň diýilermika diýip gorkup, şo tada men ýene seždä gitjek diýipdir. Hemme pygamberler minberiň üstünde, emma men gitjek däl, men seždä gitjek diýipdir. Ýa Rabbi, ummeti, ummeti. Sen biz pygamberi jennetele iberip, men ummatymy gaýgy etýän diýjek. Ohm Allah Taala aýtjak, eý Muhammed aleyhisselam, näme isleýäň sen şu mahal diýjek. Feýekulu sallallahu aleyhi we sellem, ýa Rabbi, ajil hisabahum. Feýuda bihim feýuhasabuna. Onda deslap meň ummatym hesap-kitap bolsun. Men basymrak bilesim gelýär diýjek. Meň ummatym hesap-kitaba salynsyn. Nahnul ahirun we nahnul awwalun. Nahnul awwalun we nahnul ahirun. Ine bi ikilenji şefaat boldy. Bi ummatynyň hakynda boldy. Awwel hesap-kitap boljak Resulullahyň ummatda. Başga ummat gözleşip durmaly. Indi ýene bir şefaatyň biri gysgarak geçeýli. Resulullahyň Jeňgi Tebukda döwür bolan wakadan hyzmatyňyza ýetireýin. Indi şefaat bolmaly bolanda nähilli? Kale sallallahu aleyhi ve sellem Yahrucu kavmun minen nar bi şefaati Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem feyedhulunel cenneh yusemmun el cehennemiyyin Revahu Ebu Davud ve Tirmizi ve kâle Tirmizi hâzâ hadisun hasenun sahih Bir topar ummaty Resulullah aleyhissalatu vesselamyň pygambaryň şefaaty bilen bihesap jennete gitjek. Hiç hesap kitap ýok. Resulullahyň şefaaty bilen bir mukdara bihesap gitmeli. Bir boldy. Ikilenji şefaat ummatynyň arasynda jennete girende Meselem, hamany bir derejä barypdyr, amaly salyhleri bilen, Allaň lutfy bilen, Resulullaň şefaaty bilen o derejeden-de ýokaryk çykjak. Ine bi jennetiň içindäki. Üçülenji, ýene bir şefaat, bihesap jennete gidip bilmedi, muň günäleri, muň öz hesap-kitaplary bar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň şefaaty bilen muň hesaby ýeňlejek. Ýagny jähenneme gitmeli, ýöne jähennemden alyp galynjak. Bir-de ummatynyň bir toparyna boljak zat. We bir topary-da, ýaňky mübärek okulan hadys, Pygamberimiz aýtjak, Meň ummatymdan jähenneme girýänler boljak, oňam baryp şolaň bir toparyny jähennemden men çykarjak, Allah Taala limen ýeşäu we ýarza, Allaň erada edeni, Allaň istäni, Allaň razy bolany, çykar diýenlerini men çykarjak diýipdir. Ine bir-de jähennemden çykaryp alyp gaýtjak şefaatçyndan diýipdir. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ahyrky mübärek hadys şefaat barada şuny ýazanymyz. Huyyirtu beýne şefaa we beýne en yedhule nisfu ummeti el jenne. Fahtartu şefaa li'enneha a'am we akfa. Eterawneha lilmuttakin? La. Welakinneha lilmuznibin el-hattain el-mutelewwisin. Rawahu Ibn Majah bi senedin sahih. Pygamberimiz aýdypdyr, Hudaý Taala meni ygtyýarymda goýdy. Şefaaty bereýinmi, ummatyň elinden tutarsyň ýaly, ýa şefaaty senden aýyraýyn, ummatyň deň ýarsy jennete girsin diýipdir. Onda Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, ýok, şefaatym bolsun. Ol umumyrak, kärräk adamlaryň elinden tutaryn inşallah. Kyýamata goýdum haýyr dogamy diýipdir. Onda Pygamberimiz aýdypdyr, Aýa siz pikir etýäňiz, arassa salyh adamlardan üçin fakat hasmyka diýýäňizmi şefaatym diýipdir. La, welakinneha lil muznibin el hattaýin el mutelewwisin. Imany kämil bolup, musulman bolup daş dünýeden geçen bolsa, günäkär bolup, günä iş eden bolsun, günä bulaşyp, hapa bolup geçen-de bolsa, meň ummatymyň içinde bolup geçen bolsa, şolaň-da elinden tutjak men kyýamatda diýipdir. Ýöne ýaňky gürrüňler, salyh adamlar ir gitjek we bir topar adamlar jähenneme girjek we Resulullah aleyhissalatu vesselam Topugyna ot ýetmäkä çekjek, bir toparly dyzyna ot ýetmäkä tutjak, bir toparly biline ot ýetmäkä tutjak, bir toparly boýnuna odyna ýetmäkä ummatyndan tutjaklygym kän diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Ine, şi dört-bäş tüýsli şefaat gysgaja, muhtaserje, arassaja, umum millet düşüner ýaly bir hyzmatyňyza ýetirildi-de. Allah Taala Resulullahyň ýaşaýşy diýip, ahyr zamanalaryň içinde, darganak zamanalaryň içinde, alawerdi-berewer zamanyň içinde, iki dogan bolup bir saçagyň başynda oturyp bolmaýan zamanyň içinde, Tykylyşyp tabaga-tabaga bolup Resulullahyň ýaşaýşy diýip oturypdyrys. Allah Taala Resulullah aleýhissalatu wesselamyň hormatyna, Resulullah aleýhissalatu wesselamyň owadan şefaatyny, jähenneme girmäni sowulmaly şefaatyny hemmämize nesip etsin inşallah. Salli ala seýidina Muhammed we ala alihi we ashabihi we barik we sellem. Indi geleýliň Resulullah aleýhissalatu wesselamyň Tebukda bolan wakyasyndan. 20 dagyga, 25 dagyga gowy wagtymyz bar. Tebukda kafirler Rum, Urupaň serbazlary yzyna serpildi. 20 günde şo taýda Resulullah galjak. We şo taýda galanda bolan wakalar ýeke-ýeke inşallah hyzmatyňyza ýetireris. Şoň biri Ba'asa Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem Seýfallah Halid ibn al-Walid. Min Tebuk fi 420 farisan ila Ukaydir melik Dumetil Cendel we kana mesihiyen, nasraniye. Şo taýda, şo mantagada Dumetil Jendel diýen bir mantaga bar. Bir arap patyşa barmyş. Oň adyna Ukaidir diýýärler. Ukaidir mesihimişdik. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam kimi? Halid ibn Walid. Seýfullah, Hudaýyň gylyjy diýdigi. Allaň şemşiri diýdigi. Resulullahyň özi şony şo lakap goýýar-da. Seýfullah, Halid ibn Welid Allaň gylyjydyr diýipdir. Hudaýyň şemşiri diýipdir. Hudaýyň kesgir gylyjy. Seýfullah el-Meslul syrygly, teýýar bolup duran kesgir gylyjy şu Allaň diýipdir. Kimi ýerek ibermelidigini bilýär-de Resulullah aleýhissalatu wesselam. Sahabalaryna bakypdyr, Eý Halid ibn Welid diýipdir. 420 nefer atly bolup, Ukaýdyra gaşyn gidersiňiz diýipdir. Näçe nefer? 420 atly bolup, Ukaýdyra gaşyn gidersiňiz. Eý jemaat, Ukaýdyr patyşaha. Kimi iberdi? Halid ibn Welidi. Halid ibn Welidi Resulullah aleyhissalatu vesselam hemişe şeýle agyr kyn ýerlere iberýärmişdik. Taktik we hüner we hile gelmeli ýere gelýärmişdik. Hile hem batyrlykdyr ýerinde, ony başarmaga kişi gerekdir diýýär Magtymguly şa. Şoňa beter kişimişdik. Hezreti Halid ökdemişdik. Jeň taktiklerini, hünerlerini hile gelmäge. Halid ibn Welid patyşalara we agyr ýerlere ibermeli bolanda Halid ibn Welid iberýärmiş. Eý jemaatlar! Resulullah aleyhissalatu vesselamdan soňra-da Yraga, Şama, Farsa leşgerkeşi edip gaýdanda farmandeleri Halid ibn Welid bolýanmyşdykda. Eý jemaatlar! Halid ibn Welid musulmanlaryň farmandesi bolup, başy bolup, kafirlere, patyşalara nama ýazýanmyşdykda, nama ýazanda aýdýanmyşdyk. Ateýtukum bi kawmin yuhibbunal mewte kema tuhibbunal hamra. Bi eýdi kawmin yuhibbunal mewte kema tuhibbunal haýate. Patyşalara nama ýazanda aýdýanmyşdyk. Musulman boluň, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolar. Şon, Zira, men bir kowum bilen geldim siziň üstüňize, meň ýanymda bir musulmanlar bar, siz aragy gowy görşüňizden beter bular ölümi gowy görýärler diýipdir. Nama ýazanda şeýdip nama ýazýan Halid ibn Welid. Siz kafirler aragy näjüre gowy görýäňiz diýipdir. Ölüşip barýaňyz üstünde hamry mes etýäni. Meniň ýanymda bir adamlar bar, siz aragy gowy görşüňizden beter bular ölümi gowy görýärler diýipdir. Ondan çürim teslim bollaň, Allaň hökmüne giriň, eger teslim bolsaňyz, öňki patyşalygyňyzy öňki ýerinde goýaryn diýenmiş. We bir topar patyşalara nama ýazanda-da, musulman boluň, gönünersiňiz. Ýogsa, meň ýanymda bir musulmanlar bar, şolaň elleri bilen zelil bolarsyňyz diýipdir. Ol musulmanlar, siz nädire dünýäni gowy görýäňiz, olar ölümi gowy görýär, siziň üstüňize ýagdyraryn diýenmiş. Şo musulmanlary. Ondan çürim Allaň hökmüne giriň diýenmişdik. Kim şi? Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anh, Seýfullah, Allaň gylyjy. Resulullah aleyhissalatu vesselam muny Ukaýdire iberipdir. Eý jemaat, 400 nefer nädip bir patyşany ýykmaly? Göreýin näme gürrüňler bolýar. Fekale Halid radiyallahu anh, Ya Rasulallah, keýfe li bih wastal kelb we innema ana fi unasin yesir. Ya Rasulallah, 400 nefer bolup nädip patyşany ýykaýyn men diýipdir. Innema ana fi unasin yesir. 400 nefer bolup bir patyşany nädire ýykmaly diýipdir. 30 müň neferiň şodurşy gitmeli o patyşany ýykjak bolsa. Ýöneje 400 nefer. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Geçen hefteki gürrüňde Sultanun Nubuwwet pygamberlik zory bilen öwe gaşyny süýşjegini Halid ibn Welide düşündiripdir. Arkasynda Resulullah aleyhissalatu vesselam belki Allaň rahmaty üstüne dökülip duranlygyny belli etipdir. Eý Halid diýipdir. Sen Ukeýdire gaşyň süýş diýipdir. 400 nefer azajyk san bilen. Setejiduhu yasidul bakar feta'huduhu we in zafarta bihi fela taqtulhu. Eý Halyt diýipdir. Sen ýuwaşjaçykdan öz hüneriň bilen öwe süýş diýipdir. Habardarja bolda şoň galasyna gaşyn golaýyna bar diýipdir. Gijäň içinde gözleş diýipdir. Bir sygyr, bir wehşi sygyr, bir çölüň sygry. Ol Ukeýdir, o patyşa Her gaby wehşi, ürkek, çölde gezýän sygyrlary şikar etmäne höwes şu patyşa diýipdir. Sen-de ogrynçäden bar diýipdir. Şoň galasyna golaýlaňda çölde gezýän bir sygyr geler we o-da şony şikar etjek bolup galasyndan düşer, sen-de şony tutarsyň diýipdir. Ýerden bilmeli şuny Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Nirden bilmeli şuny eý jemagatlar? Gaýta aýdaýyn bu gürrüňi. Ýa Rasulullah men näjele baraýyn diýipdir. 400 nefer bilen bir patyşany ýykmaly. Onda pygamberimiz aýdypdyr, Setejiduhu yasidul bakar. Çölde gezýän sygyrlary tutmany höwesçe ukaýdyr diýipdir. Seýit şekara höwesmişdi-de. Sen-de baran wagtyňda bir sygyr geler, şahy bilen diwara süýkener diýipdir. O-da görer, şoňa höwes edip düşer, o hem şony atmana gaşyn kowalanda bar-da tutuber şony diýipdir. Halid ibn Welid indi näme eder? Feharaja Halid, şol barýan men diýip ugrapdyr-da. Rubehi ke hast ura şir poşt, beşkanat kalle palangan ra bemoşt. Hezreti Möwlana aýdýar. Rubehi ke hast ura şir poşt, beşkenet kelle palangan ra bemoşt. Bir tilki arkasynda şir bolsa, arslan bolsa, alaja gaplaňdan kellesini ýarar diýipdir. Rubehi ke hast ura şir poşt, beşkenet kelle palangan ra bemoşt. Özi kiçijikdir diýipdir. Patyşaň beraberine başarmaz diýipdir. Emma arkada şir bar bolsa, gaplaňdan kellesini ýarar diýipdir. Arkada Resulullaň görse Sultany Nübüwwet bir pygamberlik azamat arkasynda bar, ogra beripdir. 420 nefer bolup. Göreýli näme gürrüňler bolýar. Faharaja Halid radiyallahu anh Hatta iza kana min hisnihi bi manzaril ayn fi leyletin muqmiratin saifa we huwa ala zahril hisni min al harri we ma'ahu imra'atuhu wal qayna tuganni we huwa yashrabul khamra. Hazreti Halid radiyallahu anh 420 Resulullah'ın sahabasy bilen şoňa gaşyn ugramaly. Gyn ýollar bilen Şaýat oň jasuslary tutsun muny hemmesini. Ýaňky gürrüň-de arkada Resulullahyň haýyr dogasy bar. Bar tutarsyň diýipdir. Baryp daşdan görüpdir. Aý aýdyň, aýyň on ikisi, on üçi, on dördi, on bäş, on altysy şo talary bolmaly. Gala görnüp du, gal'e. Gal'aň üstünde Ukaýdir bar. Patyşalygy belli bolmaly durşy. Ýanynda zenanasy bar we bir zenanak-da aýdym okudyp gygyrdyp duranmyş we özi arak içip duranmyş. Bular-da şony gözläp durupdyrlar. Şol Ukaýdir bolmaly diýipdirler. Ukaýdir galaň üstünde gyzgyn howa bolansoň üstünde gyşaryp ýatan bolmaly. Ýaňky gürrüňde-de zenanasy bar-u, bir zenana-da aýdym okudyp duran bolmaly, özi-de arak içip duranmyş. Ynsan adama Allah hakyl beripdir-de. Adamyň hakyly bar. günä edeýin diýse her tüýsli etip bilýärdi. Şon hakly bar, zereňliginden istifade edýär, her näme edýär, gijäň garaňkylygyndan istifade edýär, mobaýllardan istifade edýär. Hulasa adamyň zereňligi bar-da, hiç kime belli etmänjik günäler etjek bolýar-da. Emma Allah Taala bilip dur. We adamyň zereňligi bolansoň, ogrynçäçiklerden sogap işde edip be. Imanly adamda. Onda Allah bilip otyr. Be her hal adam günä etjek diýse, pikirini berýär, ahyr näme günä etip boljak bolsa etýär-de. Indi zenana ýanynda goýupdyr, aýdym okudyp otyr, aragyny içip otyr. Bir elinden gelen, pikirine gelen etjekden-de hamana. Oham bular gözläp durupdyrlar. Feakbeletil bakar tehukku bi kuruniha babel hisn. Bir ulkan şahly çölüň sygry gelip şahy bilen oň galasyny şahyny süýkemäge durupdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam ki bolmaly ha. Ve ma ya'lemu junuda rabbika illa hu. Ýer göňdäki zatlaryň hemmesi meň leşgerimdir diýipdir Allah Taala. Bir adamlar ýykjak bolsa Hudaý Taala näme etýär? Birnäçe mikrop diýip Tamam bolýar oň wagty. Adamyň wagty dolmaly bolsa, bir zatlar sebep bolaýan-a. Eý jemagatlar! Adamyň bir nygmat eline geljek bolsa, bir makam geljek bolsa, bir patyşalyk geljek bolsa, oňa hemme zatlar jurlaşýan bolmaly, şony alyp çykyp göterýän bolmaly we şo nygmata ýetýän bolmaly. Ýa şo nygmat şol adama betbagtlyk getirýär, ýa hoşbagtlyk getirýär, ol öz başyna gürrüň. Ýa adamyň ajaly geljek bolsa-da, şeýle özüni saklaýan-da bolsa, şeýle habardar bolýan bolsa-da, şeýle hemme zatlary raýat edýän-de bolsa, şeýle özi daru-saz-da bolsa, derman, daru, dowa bejerip ýören adam-da bolsa, şeýle gaflaryndan habardar bolup duran-da bolsa, ol Hudaýyň hökmi oňa iberilenden soňram, o bir bahanalar bilen baryp mikrobly ony ýapyşyp ony ýykaýan-da. Adam Gerçi aklet bar otarot dak konet, aklu akyl ra kaza ahmak konet. Hazreti Mevlana aýdýar. Gerçi aklet bar atarot dak konet. Aklu aklet ra kaza ahmak konet. Sen aklyň merrihlere ýetýän bolsa, atarotlara ýetýän bolsa, ahtarşynas, sitareşynas, Faza gidik hany ol merrihden jaý gözläp beren beýle zereň adamda bolsaň, aklu akyl ra kaza ahmak könet. Hudaýyň hökmi gelenden soňram kelläň işlemez diýipdir. Duryp çyk janyň berarsyň diýipdir. Gerçe aklat bar otarot dak könet, aklu akyl ra kaza ahmak könet. Be her hal muny indi sygyr muny yzyna düşürjek kap. Tutulmaly wagty geldi da muň. Wagty tamam bolup barýar muň. Ahym sygyr şahyny süýkäpdir. Ýokardan zenanasy gözläpdir, bir zat barda diýipdir, bular-da gözleşip durlar. Etekde bir semiz sygyr bar diýipdir adamsyna patyşaga. Ohm Ukaýdir aýdypdyr, Wallah, ma ra'aytu ja'atna leýleten bakar. Şuma çelip, men özüm sygyr çölde gezýän sygyr şikar edýän diýipdir. Şi Gala gelip, diwara gelip, şahyny süýräp, teýýar sygyr men şumada çenli görmäpdim diýipdir. Men atym teýýarlaglyk dozal diýipdir. Ugraýyn diýipdir, ýuwaşasdan iki-üç nefer dogany barmyşdyk. Hassan diýen dogany, şol, ýene iki nefer ýanyndan alyp, dört nefer bolup, naýzalaryny alyp, bellenýän alyp, bir sygry kowlamana dürtdüler. Felemma fasalu minel hisn. Galadan mahul daşalypdyrlar. Hezreti Halid ibn Welid, Seýfullah bular da gözläp dur. Fesaate fasala Ukeydir ahazatul hayl. Mahul galadan daşalanda 420 nefer bolup daşyny alyp çykyp muny tutupdyrlar. Hiç ses ýetişjekkä hiç ýaňa. Dogana Ukeýdiriň dogany ol ölüşipdir, esir bolmajak bolup, ahyrda şu taýda öldürilipdir sahabalaryň eli bilen. Ukeýdir rahatça esir bolupdyr. Elini galdyrypdyr, özüni teslim edipdir. Ve kana ala ahi Ukeydir quba'u dibac muhawwasin bizzeheb festelebehu Halid ve ba'ase bihi ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ine Ukeýdir tutuldy indi. Ukeýdir bilen häzir gürrüňler etmeli Halid ibn Welid. Emma Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama gaşyn Hezreti Halid doganynyň egin maşyny iberipdir sahabalaryň biri bilen. Git men Resulullah ýetir oň ýüpekden ýumşak owadan egin maşy barmyş. Içine gyzyldan örülen hat-hat Altyndan, gyzyldan örüwli owadan köýnek, ýumşak köýnek, ýokumly, harir-da, ýüpek. Resulullah, habar ber. Ine bula doganynyňky Ukaýdirdi esir etdik, basym geleris diýdi, aýt barda diýipdir. Öw at edip muny iberipdir. Kale Enes we Jabir radiyallahu anhuma. Pygamberimiziň hyzmatkary bolan jawan sahaba Hezreti Enes we Hezreti Jabir men şo wagt Ukaýdiriň doganynyň köýnegi gelende bardym diýýär. Ohamyň köýnegi gelende sahabalar muny tutup, Eý, bu nagat ýokumly, ýumşak parça bu diýip, aňňalyşyp durdular diýipdir. Ýetelemmesunehu bi eýdihim we ýeteajjebune minh. Eý, bu näme bu? Eý, ol nygmat tabal adamlar diýip, aňňalyp duran müşrikleriň egin-başyna. Fekale sallallahu aleýhi we sellem Eta'jebune min hâzâ? Eta'jebune min hâzâ? Eta'jebune min hâzâ? Şuň ýumşak eginbaşyna aňňalýaňyzmy diýipdir. Fewellezî nefsî biýedihi. Allah bilen and içýän diýipdir. Dört ýyl mundan ozal şehit bolan sahaba bar kim? Hazreti Sa'd ibn Muaz radiyallahu anh. 37 ýaşynda şehit bolupdy. Bir aýlap meriz ýatypdy. Bir ok, bir tir Hezreti Sa'd ibn Muazyň eline degip, damaryndan çuwduryp gan akypdy. Ozal geçendir gürrüňi. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şu Sa'd ibn Muazy atyp eline urana betdoga edip aýdypdyr, Arrakallahu wejhehu finnar. Arrakallahu taala wejheke finnar. Şu atan adama gygyryp aýdypdyr, Hudaý seň ýüzüňi jähennemde derletsin diýip betdoga edipdir şu Hezreti Sa'd ibn Muaz atan adama. Sa'd ibn Muaz radiyallahu anh dünýeden geçende, dünýeden geçmäkä bir aýlap mariz bolup ýatypdyr-da, Pygamberimiz günde aýadatyna barýarmyşdy sorama. Sa'd ibn Muaz, näjire howaň gowumy? Hudaý kuwwat bersin. Ahyret derejedir. Günäden akja bolansyň diýip günde barýarmyşdy Resulullah aleyhissalatu vesselam. Dünýeden geçende, ozal geçendir gürrüňi. Ruhy asmanlara gaşyn barýarka, asmanlar bar, ýedi gat asman. Şoň üstünde näme bar? Kursi bar. Wasi'a kursiýuhus samawati wal ard. Kursi. Ýedi gat asmanyň üstünde. Kursiň üstünde näme bar? Arşy azim bar. Sa'd ibn Muazyň ruhy gelýär diýip, arş begenip titräpdir-de. Mübärek ruh gelýär diýip. Ihtezze arşur Rahman. Hudaýyň arşy titräpdir-de. Begenip ruh gelýär göge başyn. Sa'd ibn Muazyň diýip. Uzyn boýly, daýaw adammyşdyk, eti agyr adammyşdyk. Onuň göterenlerine ýeňiljekmişdik. Biderek adamlar gygyryşypdyrlar, Bu näme weri ýeňil diýip. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Tahmiluhul melaike, onuň jynazasyny perişdeler göterip bär diýipdir. Ýeňiljek bolýanlygy şo diýipdir. Ine, bir parça gelende, şuňa aýrylana dört ýyl boldy-ha. Şon jeňge Ahzapda aýrylypdy-da, jeňge Handakda. Ahzap bilen Handak ikisi birdi. Pygamberimiz näme diýipdir? Wiý, şu eginbaşy alýaňyzmy diýipdir. Sa'd ibn Muazyň jennetde berlen eginbaşy mundan-da gowy diýipdir. Ýadyndan çykarmandyr ha Resulullah aleyhissalatu vesselam Sa'd ibn Muazy beter gowy görýänmişdika. Elhamdülillah Jennetul Bakyda biz de mübarek gabrynyň üstüne baryp haý durup salam da berdik Hazreti Sa'd ibn Muaza radıyallahu anh. Beherhal Pygamberimiz aýdypdyr, Sa'd ibn Muazyň jennetde berilen eginbaşy mundan-da ýumşak, mundan-da ýokumly, mundan-da owadan diýipdir. Ýagny näme? Bu ýanysy görünip otyr. Dünýäň nygmatyny göreňizde ahyreti ýadyňyzdan çykaramaň diýdi. Basym Pygamberimiz şony aýdypdyr-da. Eý, bu nagat ýokumly eginbaşy diýenlerine näme şuňa aňalýaňyzmy diýipdir. Jennetdäki mundan-da gowy Sa'd ibn Muazyňky diýipdir. Ýagny dünýäň nygmatyny kärräk, owadanrak, bir gelşigirräk, giňräk göreňde ahyreti ýadyňdan çykarama diýdi. Jaýlary göreňde gabyrda ýatjagyň ýadyňdan çykarama diýdi. Mal, pul ýadyňa düşende bir gün hesap kitap bermelidigi ýadyňdan çykarama diýdi. Şu dünýede ýaşap gezipbäň, bir wagt kyýamatda-da bir gürrüňler bardygy, bir bir gapdal jähennem bolup aňyrsynda behişt bardygy ýadyňda bar bolsun diýdigi-de. Derrew Resulullah aleýhissalatu wesselam ummatynyň ýadyna salypdyr ki, dünýäň nygmaty adama gerekdir, emma ahyreti ýatdan çykarmaň diýdigi. Inşallah indiki hepdelerde göreýli Ukaýdir we döwreki patyşalar näme ýagdaýlary bolýar. Allah Taala dünýä we ahyretiňiz abat bolsun inşallah.